Kän adamlar gury ýanyp gitdiler. Bir adam däl, köp adamlar. Aňyrda halamaýan adamly ýa aňyrda algyly adamlar her kim öz garyndaşyna 5 manat berip şu psany tutduryp gurnap ony ýaly kän isluji boldy. Gaty kän boldy. Adamlaryň gözi gorkuldy ana. Gara bir zat bolsa ol aýtýar, bul aýtýar, eşilýär. Şu Türkmenistan diýse bary elini galdyryp otyr. Şofýorlar hem şeýle. Näçe şofýorlar dagy bar şu günäsiz ýöne töhmet edip. Aňyrda näme Türkmenistanda kän algylar bolýar. Onuň algyly adamyň üstüne baran zat edende näme her kim komitetde kembide işleýän garyndaşy bar, tanşy bar, dosty bar. Bir 200 dollar, 1000 dollar berseň, aý, bir zatdan akam tutýar, alyp gaýtýar. Sen o sud etýänçäň ýa 25 ýylyň süregiň ýaryny çekipdirsiň. Sud edip bolan aňyrda hiç zat ýok. Kanun ýok. Sudýada oturýan adama bir sudýa bardy. Öre diýip, ýol ötenden. Şuny menem bir oturyşdym men aňyrda bir balnisa bar, balniska. Men diýdim şeýle şeýle sen özüň sudýa bolup näçe wagt işläpdiň, näil näil diýende. Sen bir entek zatlar şu sud edip durkaň bilýändir şu günäli, günäsiz diýip. Biz ýöne oturan bir robot diýdi. Ýyl zat bergili depeden gelýär diýdi. Biz ýöne okap geçýär, ýylam bergili, zadam bergili. Biz hiç hili dahlymyz ýok. Ýöne oturan bir gurjak diýdi. Ýyl zat depede bergili diýdi. Palany 20 ýyl, oňa 25 ýyl, oňa 10 ýyl, hemme zat bergili dur diýdi. Biz diňe ýöne okap diýdi, nähili gepläsin diýdi. Biz bilýäs şu günäsiz balygyň içinde diýdi. Biz şo çözüp bilemizok diýdi. Ýyl depede bergili gelýär diýdi. Her kim ýyl diýdi. Biz ýöne okap okap geçip ýylyny berýäs gitýäs diýdi. Biz ýylyny azaldyp hem bilemizok, köpeldip hem bilemizok diýdi. Şol ýaly ýagdaý. Ol Eýranlylar hem oturýarmy? Eýranlylara da näme diýerlermi şey? Millet pars bolanlara barmy şey pörlöp ýören? Bar oňa. Ýa diňe türkmenlere şolar ýaly gazar berýärler. Getirip bereýin näçe sany? Ýok tapawudy ýok sen. Sen haýsy millet bola? Saňa bildirýän zady ýok. Hmm. Bir Tahranda pars bar şofýor. Ali Muradi diýip Tahranda. Bir de İran türmesinde bir 9 ýylla oturypdyr görgüli. Aý geldi bärde şo ýenjip zat şu bugdaýy berýärler. Aý şunda näil türme diýedi bärde. Aňyrda 9 ýyl oturandan nahar aňyrda bolçak hemme zat ýemi normal da. Aý men häzir özüm çözýän, sen bigaýrat sen näme etjek sen çöz. Men golodowka atyrjak. Aý sen golodowka ýemeseň sen it ýaly häzir ýençýän. Näme üçin kanun ýok. Şeýle şuňa düşün diýen düşünenok-da. Aý gör ýagdaýyňy gör diýdim men diýip. Aha nahar bermese al seň näme etýän belli bolar. Aý şunda ýer ýüzünde kanun bar, näme bar diýip. Aý men o zatlar düşünenok. Gara kanundan çalak-çulak başgasyn golodowka atyrdy. Ertir hmm. almady, äberini almady, çozup geldi-de şunda oprlar zatlar. Ertir amony götürdi. Üstünden poýuz geçen ýaly etdiler ýa. Men al diýende, an paýyň aldyňmy? Golodowka otur, ýok, Hudaý saklasyn diýdi. Otur golodowka häzir. Sen jogabyňy aldyňmy diýdi. Onda degýär, golodowka oturjak, ýok, Hudaý saklasyn diýdi. Golodowka bilen ýol alyp bolar. Hiç hili bir kanun ýok sen bir dadyň adamy ýetirer ýaly kim aýtjak sen dadyň Opulla gelýär sen it ýaly ýençi ýene amolla gelýär haza başlyň özi hemmesini ýençip işiň görýärler. Aý maýyp edip goýýar sen. Hiç ýer dadyň ýetirip arzyňy ýetirip bileňok. Fasola barýaň ony ilçany oňa da baryp haýyşyňy aýtýar şu käwagt aýtýarlar ol peýdasy ýok. Bir köpükdir. Geleňde sen aýt ýene şu ýenji parlap torlaýarlar aýtyn geleň. Gepleseň sen özüňe diýýän-de. Hmm. Sen ýenjil taýak iýip sen öz saglygyňy ýitirmeli-de. Adamlar gepläp bilenok-da. O içinde şol açlygy gaty erbet eken bu açlyk. Birinji ýerde durýar aç. Şonsy ýaman. Hemme türme şonun alak be owadan nepe hasam beter. Bu neme Atabay. Hemme türme şonun alak be owadan nepe şeylere. Bayramal Tejende bolsa, Balniçkada bolsa Owadan nepe şeydi. Sebäbi Baýramaly, men Baýramala baryp göremek, ýöne Baýramaly. Sen Tejen ýaly ýere baraňda ýa Balniska baraňda o taý ýaşaýyş park etýär. Açyk ýerde sen oňa barýaň, muňa barýaň kemçilik alyp bilýäň-de sen. Adamlar kömek etýär gara bir-birine, arkalaşylýar-da. Emma Awadanda bir ýapyk sistema-da, kameraň içinde otyň, hiç adama sataşy bileňak, adam görü bileňak, bir-biriniňki baryp bolana. Diňe şu bokurdagyň ýerde, bilen güýji seň diňe bokurdagyňa ýetýär. Owadandepede hiç bir mümkinçilik ýok. Bir-de Owadandepede ýene bir ýagdaý bardy. Owadandepede şu puluň sen 20 prosent, şu wagt indi 50 prosent diýýärler şu wagt. 100 dollaryňa 50 dollar kemýärler diýýär. Zadam deň ýarysyny iki esse berýär. Her liboý zady aljak bolsaň iki esse bahasy bar. Onam iýip ýetişibilseň. Emma Baýramalyda sen swidaniýa çykýaň, Çagalaň gelýär bir komat berýärler, sataşýaň zat etýäň. Şu puly eliň bilen alýaň, gizläp geçýäň-de. Gizläp geçýäň näme ol bir puly ýuwudyp geçilýär. Başga ýol ýok. Şu de puly biz elmydama şony ýuwudyp içmede saklaýar. Oçur boýunça. Şponka diýýärler-de. Daşyna paket orap, ýakyp düýbüni zažgalkaly ot bilen ýakyp, günde bir adam ýuwutýar şony. Başga ýol ýok. Birden gapyny açýar, aý başy kamera diýýär. Isteýnäň içinde zat gizleseň, bir gezek bir 500 dollar pulumyz isteýnäň içindedi. Erteden gapyny açsa, baş kamera geçmek. Pul galdy, alyp geçip bolanok. Diňe şu birinji ýagdaýy iň gowy wariandy, şu içiňde saklamak. Oçur boýunça daň atyp gelýärkä pul şponka diýerdi. Şu dolap dora gijiji etýärler, paket bilen düýplerini ýakýarlar. Günde bir adam ýuwutýar şu puly. Ýuwutýar ony ertir bir gün iki gün saklaýar-da içinde. Onuň indi biedeplik-de bolýar, ony tualete gidip daşyny çykarman-da şony. Hudaý saklasyn. Kameraň gitdi, neme Atabaý, bir jaň etdi öýdýän. Hawa. Jaň geldi. Hmm. Ses ses peseldimi? Diňe şu içinde saklaýar. Şondan amatly ýeri ýok. Başga saklamany ýerim ýok. At çykaryp bilmeseň içiň gatasa nätmeli? Atabaý. Gideri ýerim ýok, çykarmaly bolýar, ýaşajak bolsaň. Hudaý saklasyn. Ýeke biz däl-de, şo türkmenler-de şony ýaly-da, şony zadyň içinde saklaýar, pul zadyny. Başga amatly ýer ýok. Eşiňde zadyňda, kisäňde bolsa ony barlap zadyny alýarlar. Onuň oçur boýunça şo aýlanýar-da, şu günde biriň ýuwutmaly-da şo puly. Şo şponka diýilýär-de türme, türme sisteminiň adyna. Ýok, olar iň soňy alyp bilýärler, sen bir zat üçin bermeli. Olar biraz garaşsa ellerine geçýär. Ýa ol kim öň alanyň kim kan bolankom şundan. Ýa ony bilýän nähili bolýar? Biriň şu gün ýuwutýan, biriň erte ýuwutýan. Ony oçur boýunça çykýar-da şo. Hemme zat saglygyl-da özi. Tertip düzgüne saglygyly. Aýat. Atabaý hem gülkünç hem hem gaty gynançly neme. Ýa ýuwdanmady, oňky çykýar-da. Neme Atabaý siz bir dowzahyň şaýatlary ýalak şaýat. Dowzaha şaýatlyk edýäňde. Dowzahy ne dirikäň dowzaha şaýatlyk edýäňiz. Hakykatdan şeýle. Hudaý saklasyn. Käwagt şu balniskadan zatdan gelýäňmi? Kritiden, owadan nefeden balniska gitýän şu Margerese. Onuň öýde her näçe açyk turma-da, gara pul bar. Kän oýnaýar aňyrda. Rashod kän kirýemede, owadan zatda, balniskada. Aýda 200 dollar bermeli, 50 dollar bermeli ýer bar, 20 dollar bermeli bar. Aýda 200 dollar şeýle çykdajyň bar-da. Iýip-içgä sada. Aýda keminden 4-500 dollar pul gerek-de. Margerese ýaşajak bolsaň. Onuň öýde pul kärräk diýme ýanynda saklamaly diýen. Onuň birden adyňy okyýa şeýle etap diýýärde yzyňa gitmeli diýip. Şonda birki sagat maý berýär. Şonda pullary şonda dolap ýetişmeli-de. Dolap ýetişip zady şonda ýuwutýaň, ondan gaýtýaň. Onuň Owadandepedäki oturan ýeme işleýän işgärler bilýär kimiň ýagdaýy bar, kimiň puly bar ýa ýokdugyny. Ony bilýär. Sen işleşmeýäňmi sen olar bilen. Onuň seň ýagdaýyň bar bolsa sen reňňe düşürýär. Gön alýar, reňgini öçürýär, görkezip-de içiňde barlygyny. Onuň her saklaýar, içiňdäkini alýar. Bular ökde sen. Sen ökde bolsaň, bular-da senden üstem. Sypdyrmaýar bular. Men bir gezek 1600 dollar pulumy aldyrdym men. Şu balykçydan bärik gaýtdym. Gije saat 9-da gaýtýardym, men toýly gurýardy. 7-de atlary okyn şeýle-şeýle etaby taýyn bolmaly diýip tapgyra. Ondan şondan puly dörde böldüm. Dörde bölüp şondan ýuwutdym da şony. Ýuwudyp zat etdim onuň rengine gidip gelemde düşdüm zat Atabaý geldi opur tanýardy. Gar diýip opur bar şonda. Ha geldiňmi diýdi. Ha sen içiňde 100% pul bolamaly diýdi. Bilýärdi ol. Onuň dawaý rengine diýdi. Menden başga ýene bir adam ekdi. Oňki diýip içinden 300 bir zat dollar çykdy. Onuň bar rengine oklady, görnüp dur-da, sen sypara ýeriň ýok. Şonda toý tutýarlar bular. Konkretny pul bar içinde. Şponka olakan zat köp bolmaly diýip bir-birini maslahat edişýär. Onuň öz şoň bir içilýän nemesi bar. Dermany ýag ýaly. Şol ady ýadyma şonuň. Şony içeňde rezki içiň geçirýär-de. Aýna şuny içeňde bir 10 minutdan soň içiň jugurdap başlaýar şonda. Tualetde de öz ýanynda durýar-da şonda. Aý tualete otur diýýär, sen gidere ýeriň ýok. Çykardan açdy zat edip, görsem 1600 dollar, özleri şonda toý tutup begenip, aý bu elimiz geldi, elimiz etdi. Häzir paýlaşyp gije ýuwýas, näme etýäs diýip. Şunda özleri şeýle paýlaşdylar. Aý başlyk dolýasy bardy, başda eşder zat diýip, aý oňa 200 dollar berer diýdiler. Maslahat etýärler şeýle paýlaşýar diýýär. Indi kamera geldi, oglanlar gaçyp dur indi. Gelseň indi her kim 5 manat ýolun tikip otyrlar. Aý kamera geldi, oglanlar garşyl zat etdi. Näme, aý men pul aldyrdym, dependen gaýnak suw guýlan ýaly boldy çagalar. Näçe aldyrdym? 1600, aý bolmapdyr. Iki-üç ýyllap gynanyp gezdiler olar. Pytnadan a ol, bu hemme zada belet bular. Pul çykarmagyň ugruny gawy bilýärler. Içiňdäki zatlar-da şoňa-da rehim eder, şonam alýar-da, alyp geçişýär şo. Bilen beren azarlary. Akyl almaz bu zatlar ya. Akyl almaz hakykatdan hem beýle zatlar. Neme e, bu sebäbi nemede görýän. Bulaň sany gaty kän. Atabaý, bulaň sany e, bir 200 müňden kän-de. Şu öndürmän siz halky ezip şeýdip çörek iýmeli adamlar. Onuň aýlyklaram 5 köpük aýlygyny ýaşap bilýän adam ýok Türkmenistanda. Onuň bir ýerde çörek iýmeli. Ondan olar soýup bilen ýerleri Kemine. Ses gelene. Gijigip barýar ses. Ses gelene. Hawa, neme kemine sesimiz gijigip barýar öýdýän. Nädýär? Gijigip barýar. Adamda bir kamera tutdy. Nol bir kamera diýdi. Taçkowny söze düşünýänmisin? Ýok, ýok. Men türmede bir sözle bardy, şony şu sözle öwrenip adam endik etdi. Taçkowny diýmek türkmen dilini gurubrak aýdaňda ýakasy gaýyşly diýýär. Hmm. Şoňa taçkowny diýýär. Göz astynda saklanýan tussagla diýýär. Hmm. Palažensler, Gorzakkollar şolar bir kamerada 8 adam bolup oturan eken. Şol menem baramda 9-njy adam boldum. Indi menem täze bardym, indi düşünşemek ýöne Abduşkuryň adyny eşidýän, Abduşkur diýen türmäň adyny eşidende adamlar elli endamy tikinek-tikinek bolýar. Aw awdan näme çaky däl. Sebäbi ötanyň ýaşaýyş durmuşy awdan näme berk saklanýar. Öňde öňde bir gysgaça gürrüň berip geçdim. 7-den gije 11-e dek dik durup geçmek. Oturmak gadagan. Sen sekunt oturaýsaň seni Hudaý tutdy. Şuny diýip aýdy. Ýaman erbet diýen ýerde. Ol awadan näme çaky diýip gabat gelen awadan. Menem bardym 9 adam bolduk. Aýry oturyp zat etip köpüsini men tanyýan, bir-birimizi tanyýas. Atdan tanyýas. Balniçkada duşupdyr, Kritede. Indi biz Türkmenistanyň içinde bir belli-belli tussaglar-da biz. Indi at çykaran adamlar türme tarapdan, milisiýalar tarapdan, hökümet tarapdan görmedik adamda biziň adymyz hemme adam Türkmenistan türmesinde ýatan adamlar tanyýar bir-birini. Bizleri. Onuň baryp aý sag-aman geldim. Üç-dört sanyny tanaýardym. O beýlekiler-de meni atdan eşitýär, menem olaryň adyny eşitýän olar. Indi Worzakolda-da. Aý şonda oturyp zat edip näme maslahat maslahat aý ine şuny ýaly şuny ýaly bäriň ýaşaýşyny düşündirýärler maňa. Bir mo oturaýma ýedide şu podýom diýdi turmalydyr. Hemme zadyň geýnip zat edip oturmaly taýyn bolup. Galazokdan her bäş minutda seredip geçýärler. Oturan göräýseler ýaman erbet urýandyr. Narşene etmeliler. Aý bolýa. Hepdede bir gezek sakgalyňy alma saçyňy. Hepdede her bäşinji gün. Ondan soň dyrnagy inki ýaman zat şu dyrnak alçyp berenakla saňa. Öz dyrnagyň dişiň bilen iýip äýirmeli ýa-da bitona süýkemeli-le. Her bäşinji dyrnagy o çagalar mekdepde dyrnagyny gözleýändir mugallym. Şol ýaly dyrnagyny gözleýär şu oprele gelip. O dyrnaga saňa berenok. Şo dişiň bilen dişläp-dişläp äýirmeli ýa-da bitona süýkemeli-le şony. Ösmeli däl şo. Indi seň dyrnagyň össe hem bir zat bilen almalydyr-a. Onam şo Dyrnyň gapdalynda etle bar, gary şony dişiň bilen ýemedigiňde zol iriňläp, ýara bolup, aý, dyrnakdan näme güller görerler şu üç ýyl töwerekde. Ýaman ýemedi, erbetdi. Şo bütene tüýkäp, gapdallaryny tüýkäp, dişläp, işiň şo-da şu. Her hepdede dyrnyň çaga bar, mekdepde barlaýar, barlanýar şonda. Oňda düýbin maýalyk diýerse biziň türkmençe. Şu maýalygy alyp bolanakda, bütin alanak, ýa dişiň iýteşenak. Onuň şony dişläp-dişläp ham bilen şony sypyrýar, ol iriňläp zor ganap durýar. Ol okan gara bir ýemedi, zulum etmeliler bular. Aý ynam bir aý boldy, iki aý boldy. Hiç hili iýmit, iýmit ýetenok o ýerde. Şo agaç çemçeden dört çemçe nahar berýärler şo ýerde. Şo bugdaýy. Bu dik durmada üstüne ýaraňrak sen ýaşyň da uly, ýaşam bolsa ýaşda-da ýarap duranok-da. Ony men diýdim, oglanlaryň birine dagy diýdim, şeýle-şeýle bir pul çekeýliň. Telefon getireýin. Telefon getirsek, garaz, telefon bolsa hereket edip bolýar. Onuň munuň öýüne jaň edip bolýar. Ýagdaýy ýok adamyň öýüne pul iberip bolýar. Onuň şony peredaçka çekip bolýar-da, iýip-içgi. Biziň bar zat pikirimiz şu damak biziň. Gara ölmeli-dä ýaşyma. Onuň şonda bir pastowy bardy, bir ýaşrak oglan Batyr diýip. Şon bilen men baryp gepleşdim, karmoşkany açdyryp. Batyr inim diýdi. Aý indi iki aýda bolup öwrenişdim men indi. Men indi şu diýdim işgär ýumşagrak diýdim, ýaş diýdim. Şuň kellesini alyp bolar, malçyny ogurlap bolar diýip, men gepleşip başladym. Aý gepläp gepläp muny on bäş gün üstüne yrdym muny. Çäjewde indi alty şükürde otyr. Ony bir 1000 dollar diýip biz 500 dollar berjek diýip telefon getirip bermeli. Onuň kiçijik Nokia telefon getirip berdi. Onda biziň Aşgabatda garyndaşym bardy, şoň üsti beren ertir taksiden 500 dollar maňa gowşurdym men öýüne. Hemmämiz gepleşdik. Indi şu peredaçkany sazlamaly. Indi köpüsiniň-de ýagdaýy ýok-da şu peredaça getirmäge. Getirseň-de ony ep-esli pul gerek, geçirjek bolsaň pul gerek. Ýarysyny alyp galýarlar. Şuny ýaly kynçylyklar bardy. Onuň gaýtadan men ýene şol Gökdepeli bir oglan bardy, şoň öýüne men 500 dollar zyňdyrdym men. Onuň şunda bir hepde ýalakdan bir peredaçy geldi. Akmyrat diýip biri bar, bile oturdyk şoň aýalyna Aýna diýýär adyna. Men telefonda gepleşip zadydan 500 dollar men garyndaşyma berdirdim şony. Berdirdim, şu bir hepdäň dowamynda dört-alty iýip-içgi getirdi. Indi swidaniýa diýip adyny okadylar biz. Indi telefonda günde gije habarlaşýarys biz. 500 dollar telefon aldyk. Ondan şunda ertir geljek diýdim, taýynlyk görüp otyr, geldi. Adamlar aç daşyndan. Şu gelýänçe bir zadyň gelýänçe ýuwduryp duň-da, şu göz öňüňe gelýär, şu iýip-içikler, tamdyr çörek, gowurdak, gutap, diňe şu göz öňüňe gelip dur-da, şuny gelse iýmeli diýip bar. Aý şunda bir zatdan geldi, swidaniýadan kamera girdi, ýapyldy, karmuşkadan berýär-de. Karmuşkaň-da näme, razmeri iki garş, öýde bir garş-da. Ketabyň razmeri-de, nahar berilýän ýer. Karmuşka sözi düşünýändir-ä. Bilýän, düşünýäs, oňa düşünýäs. Şunda nahar şundan bir böregi ondan bäşden geçdi, oglan-da hawada iýýär şuny. Ýa Hudaýyň sözi. Ondan men şu oglanlar gözläp durýan. Hiç haýsyny kän çeýnänok şuny. Üç-dört agna çeýnäp ýuwut iýe. Ýa köp çeýneseň sen gijä galýaň sen. Doýup ýetişip bileňok. Onuň şonda men gözümden düwme-düwme ýaş akdy. Eý Hudaý diýen biziň düşüp beren günümiz diýen men. Soň özüň adamlaryň arasynda ýaşaňda özüň-de şonuň ýaly bolup galýaň. Çäräň ýok. Sen köp çeýneseň-ä sen aç galýaň sen. Sen aşgazanyňy doldurmaly-da reski. Iki-üç gezek çeýnäp ýuwut diýen. Iki-üç gezek çeýnäp ýuwut diýen sen. Üstüne bir sowurtlap. Öz gijä galýaň. Dokuz adam-da. Şeýdip iýdik. Agşam boldy. Galany bir, aý dört-bäşine gutarýar iýip-içip. Indi biz telefony ullanýar, men indi sana bir zat düşündireýin. Indi telefony nädip saklamaly? Ýagdaý işte gadym kön Nokia kiçijik Nokia. Indi utançda adam aýtmanda bir tüýsi görýän. Günde gije şony biri şponk edip anžaý anžanka diýerdi-de. Ýeme yzyňda salýardy şony. Başga wyht ýok-da şony şeýdip saklamaly içinde. Düşünýäňmi men näme diýýänimi? Hawa, hawa düşündim. Yzyňdan şony goýbermeli. Iki sany krem getiripdiler oglanlar şu zakaz berip zady şu peredraçkasyny. Şu krem zady şuň daşyna öýläňe çalyp zady şony Eý bir Hudaý saklasyn şu aýtmady öz çäre ýok başga hiç hili wyht ýok da şo. Şo etmesem bolana şu ýaşamak kyn da. Telefon bolmasa ýaşamak gaty kyn. Indi günde şondan 9 adam men bilen ýene biri bar Daşoguz ikimiz ýaşuja galan şu 7 adam günde biri aýlap gije saklaýardy şuny. Gije daň atanda bir talmaly gije saat 6-da 7-de bolýar işgärler gidende şu ýene şony çykarmaly. Ony şu ýuwup arassalap da şeýle ullanmaly. Şun ýaly ýagdaýlar geçip gitdi. Dünýäň hemme ýerinde telefon ýa-da türmede de açykdyr. Hiç bir problemi ýok. Taýda gadagan şu zatlar. Bir hojalyk bilen gepleşmäne ursadyň ýok. Şu zatlar aýtmana bir utançly adama ýöne durmuş seni mejbur etýär şony ýaly ýaşama. Sen janyňy saklajak bolup her iş etmeli bolýaň, başga çäräň ýok. Şu türmäň hemme ýerinde pul şeýdip saklandy diýýär. E, owadan depäň özünde-de kameralar ýygyp köpüsinde telefon şeýdip saklandy. Başga ýoluň ýok, sen hemme zady içiňde saklamaly. Pul zada ýuwudylýar, telefon ýaly uly adamlar ugrundan goýbermeliler şony. Şon ýaly ýaşaýyşda geçip gitdiler. Şon ýaly bir azaplary, bir kynçylykly başdan geçipdir. Her zady aýdaňda bir ýene bir täzelikde ýadyňa düşýär geçen zat. Bu zatda bir günüň işde, iki günüň işde, hepdäň işde, aý, 17 ýyllap şuny ýaly ýaşaýyş biziň başymyzdan geçip gitdi. Janyňyza bereket. Şu wagt türmede ýatan liboýyndan sorasaň, her bir adamdan sorasaň şu diýýänimi saňa gürrüň beribiler. Hiç bir adam üstüni batyryp bilmez. Telefon şeýdip saklanýar, puluň içiňde saklanýar. Başga ýoly ýok. Onsoň adam öz endik edip gidýär-de, pul ýuwutmak, zat etmek. Birinji kyn bolýar, her bir zadyň başy kyn-da. Soň öwrenişip gidýäň şo zatlara. Adam näme zatlara mejbur etýär. Adam pahyram garaz öljek de, garaz ýaşajak, garaz çagalaryna gowuşjak. Her kimiň ogly-ogşagy bar, ene-atasy bar, adasy bar. Garaz diri galjak, göreşýär-de şol şu kynçylyklar bilen. Hudaý sakla, Hudaý sakla. Näme diýjek sen şu adam nä nähili baha berjek? Diňe şu puluň güýji bilen şeýdip ýaşap şeýdip gaýdyldy. Diňe puluň güýji bilen saglygyňy alyp çykmaly. Puluň bolmasa sen Hudaýa gidibermeli. Başga ýoluň gider ýeriň ýok seň. Puluň ýok, ýaşaýşam ýok, durmuşam ýok, iýmitem ýok. Durudyr organizm ejizlemeli, aç çekmeli, horlanmaly. Birinji gelýän keselem saňa şol inçe kesel, tubik, tuberkulýoz. Birinji gelýän keseller. Oglanlaryň bir-birine geçýär-de. Sen sagdynam bolsaň, gara nä bir-biriniň bokalyndan iç diýýär. Bir hokaragyň içinde iki orun nahar iýýäň, agzyň suwy oňa geçýär, tutduň diýip. Şu aýlanyp ýör türmäň içinde. Mümkinçilik ýok. Gap-çaryklaň az, ložkalaň az, bokalyň az. Şu ýeter-ýetmez. Arassaçylyk ýok, däri-derman ýok, iýmit ýok. Ondan şu keseller tutýar. Keselem tutdy ne agyry sen bir-iki ýyl ýöräm bar sen başga ýoruň ýok. Balneşka-da sen gitjek bolsaň puluň bolsa gitýäň saglygyňa seretýäň puluň bolmasa-da näme. Soňky pellede guratýar. Şu öldüm-öldüm şu üsgürip üsgürip agyndan gan gelip başlanda şonda sen ugurty uje giç bol poýuz ugrady. Aňyrda-da sen bäş-alty aý ýaşaýaň ýörediň öldüň. Hemmesiniň köküne seretseň hökmediň döwletiň özi günäkär. Adamlary şeýle şeýdip heläk etýär. Bunu bilgeşin edýärler, oň üçin hem daşyndan hem adam salanoklar da, ýörite edýärler. Bolmasa daşyndan şu barlyjak bolup, türmeleri görjek bolup, o çalarak informasiýa çykýar köpçülik de iň soňy. Ýöne tennalyk doly nemetini aýtmasalar hem erbetdigini aýdylýarlar, aýdýarlar, neme diýýärler. Ler bolup, içine adam salanoklar. Onuň nemäňiz ýok diýýär-de. Şaýadyňyz ýok diýýär. Beýle zat ýok diýýär. Ýalan sözleýärler diýýär. Ne daşyndan şu hemmejesini saklap ýören ne e, Meredow, Raşid Meredow, ne şu daşary ýurtlar bilen näme diýen daşary işler ministri bolýar da. Şol o hemme ýerde ýaňky ýoknasyz demedi formada ekrana çykyp ýalan sözleýärler de. At postsowet demediň hemmejesi diňe ýalana gurlan. Bulaň aýdýan zady bilen edýän zatlary elmydama ýaňky 180 gradus ters de. Şaýatlyk edýän hakykatdan. Ýadyň şu gözüňe görüp da şu ogul. O sen e, gürrüň bereňde biziň nemämiz e, neme diýýär-de çydar ýalam däl. Gürrüň berip dur özüm şu gelen zatlar gözüň öňünde geçen zatlar içinde bolan durmuşlar şu gözüňe gelip dur-da şu öz ýüregiň agyrýar ýa endamyň tikenek bolýar-da. Käwagtda häzirem men şu 4 ýyl bolup gidýär, 8-nji martda 4 ýylym dolýar gelen. Aýda, iki aýda bir gezek basyryp, gije meni basyp, bas ýeme basyryp zat edip tisginip turýar. Şu amolly gelýär, ýa tutýarlar, ýa urup dur, tisginip turýar. Häzirem şo täsirler bar-da, gidenok-da şo. Ýa şu Orazaňda soň Gadyr gije bir gün öňçe Aý, gara ýadyma düşdi şony, kän pikir edip dag bolup ýatypdyryn. Aý, şonda-da çagalar öýde ýatyn, gyzam zadymda bardy. Şu gygyryp bir turupdyryn-da, seläliniň öň ýany. Bogup der basdy. Gyzjagazym bar, tur, näme boldy kaka diýip. Ýok, hiç zat, ýatyberiň, ýat. Bir zad-a boldy, basyrgandyňmy diýende. Näme şu Amon, üç sany Amon meni urup, ýenjip, şu biri gelip meni bogýar şeýdip. Biri gelip bog, ony birem arkadyndan gelip bir bir prostyn oklap, prostyn bilen bogýardy dişimde. Şu Amonda bar. Şu janym da çykyp barýardy şonda. Şonda tisginip gara diwar turupdym. Görseň hiç zat ýok. Şu öýdeligime özüm begenip hoş bolup, näme şu zatlaryň täsiri häzirem bardy, gidenok. Gaty zalym adamlar bar, onuň içinde işgär. Şeýle bir zalym bir olar ýaly däl. Ýokardan bilinýär, sebäbi türmäň içindäki e, ýagdaýyň hemmesine döwlet jogap berýändir. Döwletiň e, rugsady bolmadan bu zatlar edilýän däldir. Ýaňky döwletiň başy Hawa. Onuň bolýan zatlaryň ählisine de döwlet jogap bermelidir. Ne biz ne täze Türkmenistan gurjak diýse, täze Türkmenistanda şu demeden e, pida görenleň o moral, maddy, manawy demeli öwezini hökman dolmalydyr. Döwlet bolsaň, boljak bolsaň şeýtmeli. Jogap berýäň. Geçene de, soňa da. O döwletiň borjudyr. Bular ýaňky ministr aýran bor, bir orunbasaryny aýran bor, basan bor, günäkär öz. Döwlet bolmadan bolmaly haky ýok-da. Onuň demäň türmeleň şular ýaly gazaply nemeli bolmagynyň sebäbi jenaýatyň köpeltmeginiň e, esasy nemesidir. Ine şo zatlar ýok, şu taýdan jenaýatem ýok-da. Türmeleri, o Şwesiýanyň bolnisalary gaty gowy-da. Ýöne türmeleri bolnisalaryndan gowy-da, türmeleriň şertleri. Hem ýaňy şey Direkt düşündireýin, türkmeniň düşünjek dili. O höwes edip ýatmaly nemeler-de. O. Öňräk bir žurnalda okydym-da. Italiýanyň türmesi diýe 5 ýyl gostinisa bilen spor etýär diýýär. Şoň içiniň suratlaryny çekdi. Bir basseýniň gapdaly kofe içip dur, bir sport zalda ýemek dur. Içiniň durmuşyny görkezýär. Surat alyp bir näçe sany. Indi ulakan zat diýýän, Italiýaň türmesi 5 ýyllyk gaz kassinse bilen spor etýär diýýär. Hmm. Biz Türkmenistanyňkyny bolsa onuň özi diýýär. O Türkmenistan o daşan türme ýalak, o ýeke içen däl. Daşynda da ýaşaýyş şu türmeden kän bir gowy däl. Meň diýýän zadym aklyňa sygdyrar ýaly zat däldir-de, ýöne şu zatlar hakykatdan başdan geçen zatdyr. Şeýle bir kynçylyklar geçirdik bäri. Men şu bolniçkada bulaşamda Margeresse şonda bir biz beren bir padenlik bolan türmäň işgärleri bardy şu 23 adam bolup bulaşyp gaýtdy, tutulyp gaýtdy. 2009-da 10 maýda. Şonda şu oglanlaryň milisiýalaryň bir biriniň adwokady bir heleýdi. Onuň men diýdi, bir Türkmenistanyň raýaty diýdi, Finlandiýanyň diýdi türmesinde ýatyrdy diýdi. Şoň diýdi suduna gatnaşmana gitdim diýdi. Onuň diýdi, men aeroportda baryp diýdi, düşüp diýdi, gostinisa barýarkäm şu tussag diýdi, maňa telefon etdi diýdi. Öýümizden zatdy men zol habarlaşyp durun diýdi. Onuň men diýdi, gorkdum diýdi bir. Türmeden türme, aý türmeden maňa telefon etme, bärik gelen maňa kelle awyramaz zat diýip diýe, gorkdum diýýär. Şu adwokat şu sudda gürrüň berýär-de. Diýýär, Türkmenistanda diýýär, türmede diýýär, telefon ýemedeňde diýýär, bärde diýýär, iki adam. Şoň ýemesi bir işgär telefon berip, men bilen gepleşipdir. Şu milisiýa şoň üçin basdylar ony. Onuň Türkmenistanda diýdi, bir telefon üçin diýdi, bärde adam basýarlar diýdi. Hemme ýurtda diýdi, telefon diýdi, gadagan däl diýdi. Türmeleriň içinde telefon bar diýdi. Ýa telefon diýdi, hojalyk bilen gepleşmäne diýdi, gerek şo zatlar. Ýöne Türkmenistanda gadagan diýdi. Şony şol Adwokat heleý şony gürrüň berdi. Men öň birinji jaň edende gorkdum diýdi. Nirden jaň etýär ony türmeden şeýle gelýäňmi sag-aman geldiňmi diýende men gorkdum diýdi. Eý türmeden maňa telefon etme bärde maňa problema bolamasyn diýip. Ýok-a bärde şeýle aç-açan gadagan däl diýende şonda ýüregim jaýlaşdy diýdi. Men şu wagt men diýe şu biriniň adwokady bolup dur Atabaý beren diýe telefon gepleşigi üçin diýe şu on ýyl sorap otyňyz diýdi. Şu bir milisiýanyň biri men telefon bilen gepleşdi, şony zaps etdirdiler. Men meni türmäň içinde gepleşen üçin şoňa 10 ýyl berdiler. Bolýar. Gadagan da telefon. Telefon ýa türmäň içinde gaty kän. Gaty kän. Getirýänem näme şu milisiýaň özi getirýär. Tussag öýüne gidip getirip bilmeýärler. Şu owadan binanyň içinde amon gelende bir haltara dolduryp alyp gidýärler telefonlary. Onuň şondan şunda bir postowyň birine, bir işgärleriň birine berkitýär şo durşuna. Indiki gelýänçä satyp git puluny taýyn et diýýär. Indiki gelemde puluny senden alaryn diýýär. Ony Amorly zatda çykdy diýýär, agşam ony haltany aýlap diýýär. Telefon gerekmi? Nokia bar, täze, içinde näme batrysy bar, zarýadnygy bar, ýene öwüp özüňe sat diýýär şony. Daşyna çykaryp zat alyp giden hakda-da ýene şo özleri satýarlar içine adamlaryň özüne. Be. Hemmesi öwrüp pula barýardy. Hiç bir zat şöyle öwrüp gitmeýär. Dopustim şöyle gelýär, kameraňa bir tifalyň bolýar, ýa ispiralyň bolýar, bir elementiň zadyň bolýar, bir çaý ýa bir kastroljyň bolýar. Şol alyp gitýärler-de, ony gidenlerinden soňra amon bolsun bolmasyn bir öldürem şuny ony rejim diýmesi bardy bir opraly zatlar alyp gitýär. Öwürip başga bir sözüni diýmek bir milisiýa berýär, saňa satdyrýar şony. Şu zatda dogry aýlanyp gidýär. Getirýänem özleri, tutýanam özi, öwürip ýene satýanam şu özüňe özleri. Aý bir öňräkde şu Amon bir sürtde şeýdip iki aýlap şu günde geldiler şu. Taňry günde berse gelýärler. Mejburdy biz bişirmäne bir zat bişirmäne bir zat gerekdi. Gazan alýardy, kastrul satyn alýardy. 20 dollar bahasy. Şuny alýaň ertir alyp gel. Şuny alýaň ertir. Şu gaýtara iki aýlap bidar bolup da şuny alyp. Owadan depedemi? Owadan depedemi? Owadan depede ha. Owadan depäň gurun ha. Şuny alyp gitýärler. Kastrul zadyny. Agşam bular 6 zatda ýetdik diýýär işgärler. Üýem şöşüne gelýär şu milisiýalar. Kastrul aljakmy? 20 dollar, 25 dollar. Kiçeňrägi 15 dollar. Tüfal bar. Bakal bar, näme bar, näme bar. Öz zadyny gel öwrüp özüň satýar. Sen mejbur almaly-da, başga ýol ýok. Öz nahar iýip bolana. Bugdaý näzire zor, bugdaý, bugdaý ýadatýar. Hiç puluň bary şu gapçana berip durar. Ondan soň iýmitiň bir ýagy sen. Gaty kyn boldy geçdi. Puluň özi-de jyzanak. Bir 1000 dollar, 2000 dollar, 3000 dollar pul gelýär, bir aý ýetirip bolana. Hemme oglanlar-da gara agyny açyp dur, Atabaý gaýrat, okamyz, okamyz. Ýökemde men hiý bokurdamdan geçiriberemok. Ýekimäni oňarmap, öwrenmäpdim. Oglanlar käwagt bir zat bişirjek bolýar, ýekeje sogan bar-da, ýekeje. Biz. Hudaýa şükür biziň kameramyz gowudy, 5000 garapar gelip dur. Indi ýagy ýakýas, ikindin agşam ara-da, gideli işgärli gelen, gidenden soňra. Sogan dograjak we gapdalyndaky stenany kakýar diwary. Atabaýew şeýle bir iki aý bäri zat iýip göremizok. Ýekeje sany soganyňy ýep, oglan ony öçür diýen. Şu ýeke sogan ugratýar şoňa. Köpçülik-de garanok oglana diýip, aý nätdi-aý ýaşuly diýen muny diýip. Ýekeje sogany nahar etjek bolup dur diýip, gapdala ugratýar. Ine zyýany ýok diýen. Biz gün diýip ýeýäs, ol üç aýdan bir gezek iýýär, berenim bir hiç zat däl. Burun aç oturýar. Ol gynanma diýýär. Şuny ýaly kynçylykda. Bir döwürler dagy bir tajik içinde bişirip iýýärdik. Galaýdan bir listde bir tajik paýlady hökmediň eşik ýuwmak üçin. Şoň üçin de bişirýärdik. Onuň bir armatorjyk bolýar, bir bir gaş ýaly armator bar. Iki gapdan sim çatyp ýüp jaýyp, o tok sokup şeýdip bandyýakdan içinde nahar bişireris şony. Şoň suwy beren bar. Armatoryň her her çüňküne sim baglardyk. Ony ýüp jaýyp orap, ony şo toga sokardyk. Ogry togam ogryny çalmaly. Şu bandyýagyň içine oklap, kartoşka zat dograp zat edip şoň içinde şu suwa gaýnap gaýnap şuny ýaly naharlar bişirdik. Aý haýsy bir zady aýtsak. Neme ol köne düzgün galypdyrmy şu war zakon, položenis, awtoritet diýen zatlar barmy türmäň içinde? Bar, bar. Aý olarda da güýç ýok. Olaryň indi siýdigi ýerleşmeýär. Ha, neme döwletiň özi war zakon boldy diýýäň. Ah, ola olarda güýç ýok. Orada kän güýç ýok. Bardy, olaň da bir sähelçe kömegi ýetýär we arasynda bir zat paýlan bolýar. Taňryň güni kände, Taňryň güni bir, bir günde, bir hepdede, bir aýda. Sen ýyllap oturmaly oň içinde. Men 17 17 ýylyň men aý 3 ýyl töweregini men daşarda gezdim diýip, galan hemmesini kamera sistema getirdim. Aslynda men 5 ýyl oturmaly kamera sistemada. Meni ýöne 3 ýyl töwerek men arassa howada galan hemmesini kamera sistemada geçirdim. Çykaran atly meni daşary. 14 ýyl. Appasyny çelebek diýip iş urardylar. Goply adam, seresap boluň. Ol ýygnakda da käwagt ýygnak bolardy. Ýeke özüm meni süýräp alyp giderdim. Türmäň başlygy ýa operler çagyryp, hemme işgärleri tanyp, şi Iranly, Ady palany, şu opasny adam. Şuny bilen hiç haýsyň gepleşmäne hakyňyz ýok. Ýanyna barmaly däl, swýaz etmeli däl, gatnaşmaly däl, gürleşmeli däl. Şul adamy göz astynda saklamaly, hiç göz astyndan aýyrmaň, näme etmeli. Men ony ola goýup ulaldyp oňkam Şundan pil ýasaýar diýýär şoňky ýaly. Zor işgärlerde tabşyrýar. Ýygnakda zor meň adym gitdi. Şundan seresap boluň, habardar boluň, ýanyna barmaň. Howply adam ýene bir zat. Muny diňlemäň, puluny getirip bermäň. Oňarsyňyz şony ýamanlyk ediň diýýär. Ýene başlygyň özem gelip senden senden salýar diýýär. Sen özi olardan ne orunça meni gizlin pul alyp, ha 200 dollar ber, 300 dollar ber, sen arassa howa çykaraýyn. Alýan hem özi, tabşyrýan hem özi. Aýsapdym diňleme. Men şu bir şu asob rejimde a soňragynda gaty ýarawsyz boldum men. Men başlygyň ýanyna arza ýazyp zordan çykdym. Başlyk meni ýaraman Gaýrat et, arassa, maňa hawa ýetenak, yssy. Men janym çykyp barýar, gaýrat, kömek et, Alla. Aý, gepleşdim, gepleşdim. Iň soňy öwrülip pula barýar. Öz dillenýär. Ýagdaýyň barmy diýýär. Aý, sende ýagdaý bar. Öýüňize zor gelip durlar, swidaniýa çagalaň. Gowy bir silkin diýýär. Gowy bir silkin, gowy ýaşaýyş bereýin. Näme, bir paçka bermeli, on müň dollar bermeli. Äý, on müň dollar agzaň zat, nirden bermeli? Aý, ýagdaýyňa seret, diri galjak bolsaň töläp ýaşa. Onda şonda maňa diýerdi, Taşlaý sen, ýaşaý sen diýerdi maňa. Berseň diýer, ýaşarsyň. Äý, gepiň tüme öýdüp beýdip şonda 3000 dollar bir aldylar, 1000 dollar bir alyp, arassa howa çykdy. Arassa howadan Allanyň arassa howasyny dem almak üçin pul tölemeli. Onuň bartda ondan sançada çykardy, sançakda sançasy bir otak berdi. Opş otak bar, 10 adam, 15 adam. Kiçijik otaklar her gaýsynyň öz bahasy bar. Amany bir öý satýan ýaly bu da. Özem hökmediň jaýydy. Kiçeňräk jaý bardy, 3 metr beýle, 4 metr beýle. Muňa diýdi 1000 dollar berersiň, öwçe 2000 diýdi. Aýda 200 dollar ber. Diýip bolýar diýýär, çäräm ýok. Çagaly gelýär, zat etýär. Satyň bir magazin satyň. Satýar ony, o-da gutarýar 3-4 aý. Ýene gelýär, zor pul gerek bolupdyr. Men ola bilýär, meň ýagdaýym meni horlaýanlaryny, hor saklaýanyny, azar berýän bilýär. Maňa hiç zat gerek däl. Men diňe şu adam janymy alyp çykjak men. Maňa hiç mülkem görünmeýär, pulum görünmeýär. Men diýýär, pakanda näme ýeten bolsa men satyň diýýär. Maňa hiç zat gerek däl. Eý, satyp hemme zady gutardym. Kelim burnumy sokup gaýtdym. Bar zady mülkem gutardy. Ýok, zat ýaşulyň näçe sany magazin ýetdi, ýer ýetdi, hemme satdym şol. Hemmesini şu miliselere siňdirdim. Pula doýdany. Neme şu Berdimuhamedowyň kakasam türmäň başlygy bolan köp ýyllap. Ha. Türme başlygynyň ogly. Hmm. Bu zatlar gowy bilýän bolmaly. Maşgala nemesinde. Ha. Şoň hasabyna da şu uniwersitet neme medinstituty da adam okuman gutart diýen ýalak. Geň zat zatlar. Bu milletiň başyna gelýän zatlary o etjek bolsaň edip bolmaz. Ne Owganystanda zatda adamlar garyp ýaşaýar diýýärler-de. O üstünde ne deme, Taliban diýdi, ýene bir zat diýdi. Ýöne şolaryň erkinligi Türkmenistanyň içindäkiden gowy-da. Şu wagt ne deňeşdirip görýänden sen aýdýan zatlaryň bilen. Hudaý saklasyn. Ýeke şu telefona jogap berme. Hmm. Jan. Hawa Sapar aga şony ýaly. Gaty kynçylyk ýaman köp çekilendir aňyrda. Meňki ýaly kynçylyk çeken oglany ýokdur be. Kimden sorasaň agzyndan ot çykyp durandyr. Aý biziňkä ganymat Hudaý saklasyn şu Maňa görkezen güllerim bilen hemmesi gördi-de, nähili saklaşlary, nähili horlaşlary, nähili azar berişleri. Kän heläkçilige süýrediler. Bula ýagdaýyň da bolsa bara, saňa ýagy bolýar şu öz ýeme saňa ýagy-da, şu bäşmandam saňa ýagy, şu-da duşman-da saňa. Eliň agzyňa ýetýäni bilse, gutardy onuň. Seň Ýandan aýrylanak, zor gelip alyp, azar berip, gara pul ýasajak-da saňa. Seň üçin beren pul ýasajak bular. Bar pikiri. O puluň nähili gelýäni, näme edilýäni ol meni işleri ýok. Men käwagtda soraýan şeýle, men diýen meniň içinde üýtgeşik zat ýok. Men her gezek şeýle şeýle aňyrda bir ýaşulymyzdan ýeten mülküm bar, näçe sany magazin, ekiralyk ýer seni, şulary satyp ýem etdik. Ynandyryp, aý satyber, nämä gerek diýdi. Bulara gerek seň zadyň. Bulary satyp, bulary eklemeli sen. Diýip, bermeseň de ýaşadan akla sen. Ben berip töläp durun. Aý, ýeke özüňem däl, onuň ogluly-da gapdalyndan däl. Ýeke-ýeke gidip otyr. Horlugyň zadyny görüp otyr, şu boýun uruşyp otyrlar. Garaz, köp oturansoň, ýaşyň-da ulalşyp barasaň, ýüregiň-de ýukalýar-da. Aslynda özüm bir rehimdarlyk bar-da, men özüm dädem, kakam pahyr-da şony ýalypdy. Eliňden gelse diýe, şu gol ýukalara kömek etmek zor, nasihat ederdi-de şu pahyr. Garaşlary saklajak bolup, garaşlara kömek etjek bolup. Men Margaretsen şulary iberýän-de her aýda 40 günde. Her gezek şu 10 müň dollara golaý çykdajym bolýar, ynanma. Her gezek bir aý 40 güne ýetirmän iberýän-de. Her kamera 2 sany tokly, 100 sany çörek. Aý, edip ýören adam aýtmak bir gelşiksiz şo. Görerdim-de oglan ýöne açdan heläk bolupdyr, etmeseň çäre ýokdy. Etmeseň gyryljak. Aý, bolýa, Hudaý bardyr diýip Elinden gelen iş görgülileri edeýin. Kän horluk çekdi oglan. Degdi maşynyň oglanlaryň da yzyndan gelýärdi 5 müň, bir 300 dollar, 500 dollar, onun birine näme puly bolanok. 500 dollar, 1000 dollaryň sen 10 güne ýetene. Şu gün Taňryň gününi we şu 100 dollar ýaly pul gerekdi. Taňryň gününi keminden. Deme, Atabaý senden bir zat sorajak. Bir ýaňky şo Türkmenbaşy bilen dost bolup ýören eýranly türkmenler gaty kän. Şu Şwesiýadan şo ta tüjaret üçin gatnaýardylar bir toparlary. Içinde ýaşap tüjaret edip ýördüler. Olara zat diýenoklarmy ýa olaryň statusy başgamy näme? Uly işleri zatda kän zat diýenok. Şu wagt men öz bilýän men 94-de 95-de zatda şu bardyk da bir 50 golaý Iran şu kümmede oglanlar bar, türkmen oglanlar. Hemmämiz bardyk şu ýerde bir firma açdyk, işi başladyk şu ýerde. Şolaryň 90 prosentden ýokary hemmesi bankrot düşüp, bergili bolup gaýtdy. Hemmesi pul ýitirdiler. Ýogsa bärde bir belli-belli baý adamyň çagalary şolar. Kümmetde bir biziň şäherimizde bir tananýan adamlar, bir abraýly adamlar, barly adamlar. Şolaryň 90 prosentlerinden ýokary hemmesi bergili bolup gaýtdy. Bar zadyny satdyryp, bir dostum dagy meniň kursdaşym diýip, iki sany un zawody bardy şuň kakasynyň. 1000 hektardan gowrak ýer sobstwnyý ýeri bardy. Näçe sany jaýy, Oliwer Marklar bardy. Şolaryň hemmesini satanda bergisine ýetmedi. Hemme puluny aňyrda ýitirdi şol. Aý aňyrda näme şu? Biz özümizem bir gezek bir bere algyly şol sud bolduk. Men birine bir 365 müň dollar algyly boldum. Şondan pasola gatnaşdy, ilçihana-da gatnaşdy, sud bolup zat edemezde. Şonda sud karar çykardy, aýda näçe girdejiň bar diýdi, 80 dollar. Bolýa, 40 dollara bergiňe ber diýdi, 40 dollarda hojalyk eklärsiň diýdi oňa. Onam men oturyp ýemedemde oňa 10 asyr wagt gerekdi oňa. Göz öňüne getir. Indi gözi 40 dollardan maňa aýda berse, 10 aýyň bolýar 400 dollar. Dogrumy? Indi 500 dollar diýdi bir ýylyňky. 10 ýylyňky näçe bolýar? 5000 dollar. 100 ýylyňky näçe bolýar? 50 müň dollar. Göz öňüne getir. Oňa näçe asyr gerekdir? Sudýaň şoňa aňy ýetenok. Men diýdim, adam näçe ýyl ýaşamaly ömür etmeli diýende. Men özüm diýen şu wagt 41 zat ýaş, men diýen şu 40 ýaşymda diýen. Men 60-70 ýaşdan köp ýaşap, Alla ömür berse 100 ýaşaýan. Şonda men diýen 5000 dollar alyp geçip bilemok diýen. 5-6 müň dollar alyp geçemok. Sen aýda 40 dollara karar çykarýaň, oňa näçe asyr gerek diýen. Aý biziň kanunymyz şeýle diýen. Aý bolýa kanun şeýle. Kanunam bir akla laýygam gelmeli, akla gabat gelmeli. Berýän kararym gülkünçdir. Gurban aga, şu Türkmenistandan demir getirip satdylarmy bir wagtlar Eýrana? Demir. Metallom, demir. Köne traktor. Häzirem gidip dur. Şu adam gitdi, armatur diýip köp demirde gitdi, hä şu adam gidip dur. Türkmenistandan Eýrana gelýärmi? Eýrandan Türkmenistana gitýär. Ýok, tersine, tersine. Bir wagt. Tersine de bar. Şu ada ýapyk welin öňräk açyk döwründe köne demirler bar. Demir ýoluň demiri, köne demirler. Mhm. Alüminium zat şu şöyle geçýär bäri. Kän gelýärdi. Gaty kän gelýärdi. O 96, 97-nji ýyldan gürrüň edýän men sorýar. Sebäbi Türkmenistana gaty kän tehnika geldi-de. Ynanylmaz. Ondan şolar Eýrana, Owgan neme, Özbegistana metalom bolup gitdi-de. Gaty kän. Muny aýdyň Sapar agaň nemesi getiripdir. Gruppasy. Hawa, biz gaty kän demir neme getirýärdik-de, e, tehnika getirýärdik. Uly-uly traktorlar, maşynlar. Soň şolary ýurt doga çöküp barýan soň satypdyrlar-da. Hawa, 3 ýyl e, bize aýlyk günlük bermäle kömek etdi şo tehnikalar diýýärdi. Metallom diýip satýardyk diýýärdi. Türkler alyp gidýär, eýranlylar alyp gidýär. Dogry, dogry. Şu bol şu waka. Şaýatlyk etdiňmi diýip bir soraýyn diýdim şony. Hawa bar. Ozaldan şu köne demir zat geçýär. Türkmenistanda köne demir poýzuň özleri, poýzuň häkimiýeti bar, ýoly. Şu zatda-da şu köne galypdyr ullanman. Şolardan-da şeýle bir geldi bir bolar ýaly traktoryň teni, uly maşynlar gibi zapçast, köne galan ýerler-de. Şuny ýaly bir daşadyly, ýyllap daşadyly gutarmaz şu. Köne-köne turbalar. Adamlar edip puly ýasaýarlar. Aý tur turbaly poslapdyr diýip täze turba çekýär, ony satyp goýberýär ýol başynda. 5 manat gazanmaly. Bolma äbetini soň goýarys biz. Ha bolýa, şey däl, biz bir çaýymyz, suwumyzy içeli, hawa. Namazymyzy okaly. Bolýa. Ve ondan merde de habarlaşym men jaňa da yani. Ha bolýa, bolýa sen e, telefon edäýgin. Bolýa, bolýa. Bolýa, Atabaý. Bolýa.